Salam edildiler. Hemen YouTube kanalında hoş gördük. Bu men barmak basıp Xitay dilini öğreten Sarhan. Videomuzun bu ekranı Xitay dil başlangıç kursunun 10. tapakta olar. 10. tapağımızda cemaat adı. 明天天气怎么样? Türkmençe tercüme etsek ertir hava nahili. Gelin onunla tapağımıza başlayalım. Adet vakti bolşalı bu tapağımız hem diyaloglarımız söylen öğrenip başlar. Birinci diyalogumuz söylen biz cemi 5 tane söz öğreniriz. Onlar şuradan var. İlkinci söz 天气 天气deyip okular ol Türkmençe hava demeyi anlatır. İkinci söz 怎么样 怎么样bu söz olsa yani nahili demektir. İkinci söz 太 太 deyip okular olsa öğren, katı, juda diyen manileri anlatır. Dördüncü söz ol 热 rı deyip dördüncü tane okular olsa ısı demeyi anlatır. Ahırki öğrenecek sözümüz olsa ol long long deyip üçüncü tane okular olsa soğuk demeyi anlatır. Şu yerde bir zaten bella geçmekçe yani tay sözünü yani şu gören kuruluşumuzda kullanılandı. Yani tay sözü la bilen bile geliyor hem de şu boşluğa sıfat koyuyorlar. Sıfat getirip kullanıyorlar. Mesela şu yerde gören olsanız rı rı deyip okuyan söz o sözlerinde sıfat dolup gelir. Mesela şu sözü şu boşluğa koysak onu şeyle koyuyorlar. Tay rıla tay rıla bunu Türkmençe tercüme etsek yani üren ısı. Ya olmasa da mesela lang lang deyip okuyorlar bu söz. Mesela Taylandla Taylandla demek Türkmençe öğren soğuk demeyi anlatır. Bu hakta hazır yine de çekmecek öğreniriz. Gelin olsa diyaloğa qarab geçelim. Ben bu diyaloğu bir oradan okuyayım. Siz olsa yeniden qaytalang. 昨天北京的天气怎么样？昨天北京的天气怎么样？太热了，太热了。明天呢？明天天气怎么样？明天天气很好，不冷不热。Gelin olsa bu diyaloğu bir oradan Türkmençe tercüme edelim. Şu gören sözlerimizin üstü bilen biz iki tane tercih öğreniriz. Onların birincisi yani tianqi. Tianqi deyip okuyorlar. Onu Türkmençe tercüme etsek yani hava demektir. İkincisi olsa 怎么样 怎么样deyip okuyorlar. Olursa nahil demeyi anlatır. Tut sözüm Türkmençe tercüme etsek yani 昨天 dün Beijing'de Pekin'in 天气 havası nahili. Yani dün Pekin'in havası nahili bollu. İkincisi 太热了 太热了. Yani bu sözün söylendiğinde iki tane tersi öğreniriz. Onların biri tay yani öğren, juda, katı diye maniler anlatıyor. İkinci söz olsa o sözümde sıfat ol gelir. Olursa rı, rı demek ısı demeyi anlatıyor. Tay sözü la sözüyle bile gelir. Hem de bu ikisinin arasında bir sıfat gelmelidir. Yani sözlerini Türkmençe tercüme etsek öğren ısı. Tay rıla öğren ısı. İkinci sözleme geçeceğiz. 明天呢 明天呢 bu sözlerini Türkmençe tercüme etsek yani ertir. 明天天气怎么样 Türkmençe tercüme etsek ertir hava nahili.
Ahırkı sözlem 明天天气很好. Bu sözlemin birinci bölüğünü tercüme edemizde yani ertir hava öğren goğu. Sözlemin ikinci bölüğü 不冷不热. 不冷不热. Bu ikinci bölüğünü sözlemin ikinci bölüğünü Türkmençe tercüme etsek yani soğuk hem del, ısı hem del diye manini anlayandır. Eğer şu yer önselen olsanız şu yerde bu sözü iki hili görünüşte okulyandır. Biri dördüncü ton okulyan, biri olsa eliksi olsa yani ikinci ton okulyan. Bu yerde ton ütgüşme olup geçer. Bu hakta ben ön kitapaklarımda da aydıp geçiptim. Yani bu deyip okulyan, dördüncü ton okulyan eroglifin sonundan yine dördüncü tonnaki söz gelse onu ol bu hieroglifinin tonu ol ikinci tonu ütgayar yani bu rö deyip bu hakta men öňem agdap geçipdim öğretipdim size eger ýadyňyzda däl bolsa geçenki sapaklarymyzdaki videoları täzeden görmege maslahat berýär. Bugün birinci diyalog üstüne öğrenecek zatlarymyz şundan ibaret. Gelin bolsa ikinci diyaloga geçýär. İkinci diyalog üstüne biz jemi 3 tane täze söz öğreniriz. Gelin olary bir-birden öğrenelim. Altıncı söz ol 下雨 deyip okullar. Ol Türkmençe tercüme etmemizde yağış yağmak diye manini anlatıyor. Bu yerdeki 下 deyip okulan hieroglif söz ol yağmak diye manini anlatıyor. Yani yağış, kar ve şuna mendestatlar yağmak. Bu yerdeki yu deyip üçüncü tonu okulan söz olsa ol yağış diye anlatıyor. Yani 下雨 ikisi birlikte yağış yağmak. Enik söz 小姐. Bu olsa yani hanım diye anlatıyor. Durmuşa çıkmadık kıyılara, yüzlenlerine hürmet koyup aydılyan söz. Yani ahırkı söz olsa ol lay deyip okular, ol işlik olkeler sözlerinde yani gelmek diye manini anlatıyor. Gelin ne olsa diyaloga arap geçelim. Men bu diyaloga okuyayım siz olsa ünsörüp dinlen. 今天会下雨吗？今天不会下雨。王小姐，今天会来吗？不会来，天气太冷了。Gelin olsa bu diyalogu Türkmençe tercüme edelim. Birinci sözde yani täze söz var. Yani 下雨. Yalan edip geçipdim. Ol yağış yağmak diye manini anlatıyor. Sözlem Türkmençe tercüme etsek yani bugün yağış yağar mı? Yani 今天会下雨吗? Bugün yağış yağar mı? İlk sözlem 今天不会下雨. Türkmençe tercüme etsek bugün yağış yağmaz. Yani 今天不会下雨. İlk sözlem Wang. Bu yerde Wang birinin adı, birinin familyası yani Wang Xiaojie. Bunu tercüme etsek yani hanım Wang. 今天会来吗? Türkmençe tercüme etsek sözlemi yani hanım Wang bugün gelir mi? Wang Xiaojie 今天会来吗? Ahırkı sözlemi okuyaz. 不会来 yani Türkmençe tercüme etsek gelmez. 天气太冷了. 天气太冷了. Sözlemin sonku bölümünü Türkmençe tercüme etsek yani hava ören soğuk. Türkçe sözlemin tercüme etsek yani gelmez. Sebebi hava ören soğuk.
İkinci diyalogda öğrenecek tatlamışından ibaret. Bu tapamının devamına ahırkı diyalog geçer. Bu diyalogun üstü bilen biz şu görýän 5 tane täze da öğreniriz. Gelin olara bir-birden okalyň hem-de olaryň terjimesine garalyň. İlkinçide ol shen ti diýip okarlar, olar beden, ennam diýen manyny aňlatýar. Ikincisi I dördüncü ton okarlar, ol islik ýani söýmek diýmegi aňlatýar. Ikincisi şe diýip okarlar, olar bir näçe ýa-da rak diýen goşulmalary aňlatýandyr. Ikincisi shui guo olsa miwe diýmegi aňlatýar. Ahyrkysi shui bu söz bolsa ýani suw diýmegi aňlatýar. Gelin diyaloglary bile öğrenelim. Ni shen ti zemme yang? 我身体不太好，天气太热了，不爱吃饭。你多吃些水果，多喝水。谢谢你，医生。Gelin bu diyalogu Türkmençe tercüme edelim. Şu yerde görýän birinci sözlemdäki, ýani şu söz shen ti diýip okarlar. Ýani bu sözü beden, ennam diýip Türkmençe tercüme edilýär diýip aýtdym. Emma şu sözüň içinde, ýani ni shen ti zemme yang diýip soraw berilse, ýani bu soraw, ýani sen ennamyň ýa-da bedeniň nähili diýip tercüme edilmeýän, ol şu ýerdäki shen ti sözi ol saglyk manysyny berýär. Ýani şu sözlem türkmençe tercüme etsek, ýani seniň saglygyň nähili. Ikinci sözlem 我身体不太好. Bu sözlem türkmençe tercüme etsek, ýani meniň saglygym kän bir gowy däl. Şu ýerdäki 不太好 ýani kän bir gowy däl diýen manyny aňlatýar. Şu ýerdäki 不太 ol kän bir ýa-da o diýen manylary aňlatýandyr. 天气太热了，天气太热了。Bu sözlemiň birinji bölüni türkmençe tercüme etsek, ýani hova ören ıssy. 不爱吃饭，不爱吃饭。Bu sözü türkmençe tercüme etsek, ýani istem yok. Görýän bolsaňyz, şu ýerde täze sözleriň içinde ay sözi, ýani söýmek diýip aýdyp geçipdim, ýani söýmek diýip tercüme edilýär diýip aýdypdym. Ýani meselem 我爱你diýende, ýani men seni söýýärin. Emma şu sözlemiň içindäki ay sözi, şu sözlemiň içinde ay sözüniň manysyny azajyk ütkeşmek bolup geçer. Ýani tutuş sözlemiň soňky bölegi, ýani istem ýok diýen manyny aňlatýar. Ikinci sözlem 你多吃些水果，多喝水。Bu sözlemiň içinde ýani bir täze söz bar, hem şe diýip okarlan şu söz, hem-de shui guo, hem-de shui. Sözlemiň birinji bölüni türkmençe tercüme etsek, ýani sen köpürek miwe i. Yani şu yerde şe diýip okarlan hieroglif ol rek diýen goşulmany berýär, goşulmany aňlatýar. Sözlem ikinci bölegi, yani 多喝水 Sözlem ikinci bölegi bolsa, yani köp suw iç, yani köpürek suw iç diýen manyları aňlatýar. Sözlem tutuşy tercüme etsek, yani sen köpürek miwe i, köpürek suw iç.
Ahirki sözlem şe ni işan. İşan demek Lukman demeğe anlatır. Yani sözlem tercüme etsek sağ olun Lukman. Yani bu yerdeki sağ olun demek yani minnettarlık bildirmek. Yani köp sağ olun Lukman diyen manini anlatır. Bu kitapımın devamında diyaloglarını söylen öğrenecek zatlarımız şulardan var. Gelin ilk sahipa geçelim. Soru çalışması 怎么样 nahili. 怎么样 nahili diyen soru çalışmasını nahildir bir yağdayı sormak için kullanılır. Gelin onun sözlemde nahil olan yanına karab geçelim. Bir yerde meseleler verilen gelin olar bir oradan okuyalım. 你的汉语怎么样 你的汉语怎么样 Bu sözlem Türkmençe tercüme etsek yani senin Hıtayçan nahili. İndik sözlem geçeceğiz. 你妈妈身体怎么样 Sözlem Türkmençe tercüme etsek senin ecen yağdayı ya da sağlığı nahili. 明天天气怎么样明天天气怎么样 Sözlem Türkmençe tercüme etsek ertir hava nahili. Öğren olsanız bu soru çalışması sözlemin ahırına gelyendir. İndik sahipa geçeceğiz. Xitay diline tutuş sözlemin havarı eğer koşmak havar kuruluşundan düzülüp bilir. Yani şu yerde görüyen olsanız bir sözlem var diyelim. Yani bula tutuş sözlemin eyeti bu olsa tutuş sözlemin havarı. Tutuş sözlemin havarı hem yani eğer koşmak havardan düzülüp bilir. Bu hakda siz ayratin vaqt sarf edip öğrenmeğin gerek yok. Xitay diline yani Xitay dilinin grammatikasında şeyle zaten barlığını bileniz yeterlikli. Gelin şu meselemlere qarab geçelim. Mesela 我身体不太好 yani şu sözlemde yani tutuş sözlemin eyeti yani 我 tutuş sözlemin havarı olsa 身体不太好 edil şu yerde tutuş sözlemin havarı hem eyeden hem de havardan düzülüp bilir. Yani şu yerde 身体 eye olup gelir. Bir yerdeki 不太好 olsa yani sözlemin havarı olup gelir. Aşağıdaki sözlemler hem edil şunun yani. Gelin ne olsa güçlendirici hal tay barada öğrenip geçelim. Tay demek yani öğren, katı ya da juda diye maniler anlatıyor. Güçlendirici hal tay yani öğren, katı, juda sözünü, sözün manisini has güçlendirip aytmak için kullanılır. Tay diyen güçlendirici hal bilen birlikte köplen çağdayda la hieroglifi barlık sözleminin ahırına getirilip kullanılır. Şu yerini berip tay diyen güçlendirici hal bilen birlikte köplen çağdayda la hieroglifi barlık sözleminin ahırına getirilip kullanılır. Şu yerde gören olsanız tay röla yani tay sözü la hieroglifini getirip barlık sözlemde kullanılır. Sözlem Türkmençe tercüme etsek öğren ısı. İndik sözlem 天气太冷了 Sözlem Türkmençe tercüme etsek hava öğren soğuk. Emma yokluk sözlemde tay diyen güçlendirici halının yeköyde getirip kullanılır. La hieroglifini getirip kullanmak bulmayar. Mesela şu üçüncü sözlem yokluk sözlemdir. Yani gelin onu okuyalım. 我身体不太好 Öğren olsanız
yokluk sözlemde diňe tay sözüniň ýeka bir özi getirilip bolanlar. Sözlem türkmençe terjime etsek, meniň saglygym ýa-da ýagdaýym gaty gowy däl ýa-da kän bir gowy däl. Güýçlendirici hal barada öwrenjek zatlarymyz şolardan ibaret. Indi sahypa geçýär. Gelin indi bolsa modal işlegi huy diýip okalýan modal işlegi hakda öwrenip geçelim. Huy modal işlegi sözlemdäki agdalan ýagdaýyň mümkin bolup geçmegini aňlatýar. Aşakda meseleler berilen, gelin olary bir-birden okalyň. Baba, 8点前会回家吗? Bu sözüm Türkmençe tercüme etsek, yani kakam saat 8'den öň öýe dolanyp gelermi? Huy. Hawa dolanyp geler. Inseran bolsaňyz, egerde sözüm soraw sözlemine huy sözüni ulanyp soraw sözlemi ýasalan bolsa, onda siz diňe huy diýip jogap berip bilersiňiz. Indi sözleme geçýär. 明天他会来吗? Bu soraw sözlemi türkmençe terjime etsek, yani ertir ol gelermi? 他会来. Bu sözlemi türkmençe terjime etsek, yani ol geler. 今天会下雨吗? Sözlemi terjime etsek, bugün yağış yağarmy? 今天不会下雨. Bugün yağış yağmaz. Modal işlegi hakda öwrenjek zatlarymyz şundan ibaret. Indi sahypa geçýär. Gelin bolsa bugünkü sapamyzdaky gönükmeler bölümine geçelim. Bu ýerde görýän bolsaňyz iki sany. Bular birinji dialog, bu bolsa ikinji dialog. Bu görýäniňiz bolsa üçünji dialog. Bu dialoglar siz rollara bölünip daşyňyzdan okap bilersiňiz. Indiki gönükme. Bu ýerde bolsa käbir sorawlar berilendir. Gelin men bu sorawlary okap çykaýyn. Siz bolsa edil häzirki ýagdaýyňyza görä sorawlara jogap berin. 昨天北京的天气怎么样? 明天天气怎么样? 今天会下雨吗? 王小姐会来吗? 她的身体怎么样? Bu sorawlara siz edil häzirki ýagdaýlaryňyza görä jogap berip bilersiňiz. Indi gönükme geçýär. Bu gönükmede bolsa bu sapagyň dowamyna geçilen bellikleri we täze sözler ulanyp suratlandyryp bilersiňiz. Bu görýäniňiz üçünji gönükmenin birinji bölegi. Bu bolsa üçünji gönükmenin ikinji bölegi. Gelin bolsa pinin hakda öwrenelim. 3 bogundan ibaret bolan sözüň tonlarynyň utgaşyp gelýär hakda öwreneriz. Yani başlanyç bogunyň birinji tonuna gelişi. Şu tablitsada görýän bolsaňyz, şu ýerdäki ähli sözler, yani 3 bogundan ibaret. Hem de olaryň ählisiniň birinji boguny başlanyç boguny, hemmesi birinji tonuna gelendir. Gelin häzir bu sözleriň 3 bogunly sözleriň nähili okalyş hakda öwrenelim. Men bulary okap çykaýyn, siz bolsa inserip diňläň. 星期一 冰激凌 星期五
星期六，清洁工，捉迷藏，吃苹果，加拿大，高脚杯，堆雪人，花雨伞，吃米饭，哈密瓜，机器人，拨浪鼓，医务室. بس لانسبونو برنستون gelene okol şey şundan var. İndik takip edeceğiz. Gelin ne olsa yöne ki hierogliflerle tanışalım. Şu gören hieroglifimiz ol tien dip برنستون okollar. Tien dip okollan hieroglifinin asıl manisi yani kellan dipesi demektir. هذا الكوات olsa ol Osmanlıyan manini anlatıyor yani yer sözünün karşıdaş manisi. Tien. Bu hieroglifin yazılışıydı derli, şehirde yerleştirilen ama sertlerden. İndiki gören hieroglifimiz ol çi diye dördüncü tonuna koyar. Yani çi hieroglifinin şekli san yani 3 hieroglifine mengdestir. 3 diyen hieroglifine mengdes. Her kavatta bu hieroglif yani şekli, görümü, bolmadık anlattık bilen yayrap bilen hova diyen manini anlatıyor. Hieroglifin yazılışıydı derli, şehirde yerleştirilen analizler ferdi. İndik takip edeceğiz. Bu gören hieroglifimiz olsa ol yu tip 3. tonda koyar. Yani bu hieroglifin şekli asmandan damyan su damcasına mengdestir. Bu hieroglif tevi yağda olan yağış demeyi anlatıyor. Belki de bu hieroglifin yazılışı da çalışırlı olup bilir. Şunun için hieroglifin yazılışı derlerine insert seyredin. İndik takip edeceğiz. Gelin ne olsa Xitay hierogliflerindeki açarcıklar hakkında öğrenip geçelim. Bugün öğrenecek açarcığımız şu 2 tane açarcık. Bunu Xitayca nü zipang deyip adlandırırlar. Bu açarcık esasen gıyır ya da denamla bağlanışıklı hierogliflerde duş geliyor. Şöyle gören olsanız Cie demek ol uyu demek. Bu olsa ma deyip birinci koyar. O olsa ece demek anlatıyor. Mesela olsanız şu hierogliflerde şu gören açarcığınız vardır. Bu gören açarcığınız olsa ona şizipang deyip adlandırırlar. Bu açarcık esasen imit türlen bağlanışıklı hierogliflerde duş geliyor. Mesela qaralım. Mesela fan deyip okurlar. Ol nahar demek anlatıyor. Bu olsa yin deyip 3. tonda okurlar. O olsa içmekten manini anlatıyor. Açarcıklar hakkında öğrenecek zatlarımız şundan ibaret. İndik takip edeceğiz. Gören olsanız bu yerde size bir yumuş verilen. Bu yumuşası 2 adam olup yani tay şama guruluşun olunup sorulara cevap verip bilirsiniz. Bir yerde mesela verilen gelin beni okuyup çıkayım siz olsa insert dinleyin. 他的汉语怎么样？他的汉语怎么样？ şeyle soru verenlerine siz tay şama la kuruluşunu kullanıp soruya cevap verebilirsiniz. Mesela 不太好
ya da 太好了 太好了. Şu yerde görýän bolsaňyz tabliçanyň içindäki berilen sözleri, söz düzümlerini şu görýän dialoguňyzdaky ýaly ulanyp bir-biriňizden soru jogap alyp bilersiňiz. Indi sahypa geçýär. Bu ýumuşda bolsa, ýani her toparda 3-4 adam bolup, durly şäherleriň soňky günlerdeäki howa ýagdaýyny bir-biriňizden sorap belli edin. Ýani şu tabliçanyň içinde bellik edip bilersiňiz. Edilen bellikler bolsa, insanla biriňiz topardan bir ýere çykyp habar bermeli. Bu ýerde bir meselem berilen. Gelin men bulara kapçykaýyn, siz olsa serip dinle. 昨天北京天气好吗？昨天很好，不冷不热。明天会下雨吗？明天不会下雨. Siz hem şularını ýaly bir-biriňize sora berip bu ýumuşy ýerine ýetirip bilersiňiz. Bugünkü sapamyzyň dowamynda öwrenjek zatlarymyzyň ähli süýşlerden bary. Eger video göňüňizden turan bolsa, onda like basmagy, dostlaryňyzdan paýlaşmagy unutmaň. Eger-de şonky sapamyzdan deýişli sorularyňyz, meseleleriňiz bolsa da aşagda tesir galdyryp bilersiňiz. Onda näme? Indi videomyzda görüşençe hoş,